Ýa şu mährem namährem? Mährem namähremiň hakynda hop şu şerigat aýdypdyr-da, kim üçin aýdypdyr? Sen mährem namährem rahat etme. Sen doktora muň bilen barda rahat bol, hi? Näzire? Mundan bäri sen rahat bol. Doktor halaň bilen sen rahat bol. Doktor daýyň bilen sen rahat bol. Onsoň ýedi näme bolar? Nazratun, feselamun, fekelamun, femawidun felaka. Inşallah sen barmarsyň. Emma yslam gelmäpdir fakat senden çürim. Yslam gelipdir jamaany gorymadan çürim. Yslam bir hukmy kolli beripdir. Ha ýürek arassa adamlar etjek bolsa edasyn. Ha weswese bolmaýan etjek bolsa edasyn. Imanly gaýymly etjek bolsa edasyn. Ýok. Lap imanlary gaýymdan gaýym pygamberiň heleýleri. O tarapda olara weliýe, bu tarapda sahabalar weli, şulara diýipdir, zalikum atharu li kulubikum. Heleý bilen kepleşme bolanda namährem bolup araňyzda perde bolsa, şu siziň ýürekleriňiz arassarak, O olaň da ýüreklerini arassalar. Ýüregi ýaradan Allah Taala şeý diýipdir musulman. Olam şo taýdan bar şerigatyň haýsy bir hukmyny öz nejatymyz bileýin. Ýöne muşkil nirde? Nagada bir zatlar bilýär ahyn. Nagada zatlar bilýärsin. Hem bilip amal edip bilemzok. Bilmeýän zatlarymyz eken. Bilip amal edip bilmeýän ýerlerimiz eken. Näme üçin amal edip bilemzok? Iman zeýif. Imanymyz zeýif bolaly. Kuwwete iman tapmaklyk. Kuwwet iman näme tapylýar? Gaw kitap okymaklyk bilen, gaw nawar gulak asmaklyk bilen, gaw film dini gözlemeklik bilen, gaw dostlar bilen gezmeklik bilen, hemmesinden möhümden möhümrak Allah Taalanyň aýdany we kunu ma'as sadikin, sadyklar bilen boluň. Sadyklar diýenini aýtýan kefi bilen bolup berşi jur gelýän adam bilen boluň diýipdir. Her kime goşulyşýaň, her kim bilen oturyşýaň, Haýsy bir jemaat bilen goşulyşýaň, gör şoň bolup berşini. Kitaba görämi, kitaba görä däl. Welewinki özi günäkär bolsa-da, şahsy günäsi bolsa-da, şoň bolup berşi şerigata umumy suratynda bolsa, esl şony gözlemeli. Şol terezi şeý, eşidýäňmi? Terezi. Ha, şuňa mantykda hop görýäň, näme ihtilafatlar bar-da. Näme gürrüňler bar. Her kim bir zat diýip dur. Sen goşulyşýan ýeriň gözle. Ha, şol aýtýan kebi bilen şerigat deň gelýärmi? Bolup berşi bilen şerigat deň gelýärmi? Şu Allah Taalaň dogruçy jamaat diýýän şey. Emma aýtýan kebi bir zat, kitap başga bir zat. Bolup berşi başga bir zat, kitap başga bir zat. Sen bil ki şul adam seni aldap dur. Her kim bolsun, Amanlahum bolsun, Aşanahum bolsun, adam meselesi ýapsa-da. Biz şahsyýetperest diýýärler. Ynsan belli-belli dost-ogullar bar. Ertden agşam başlap biz bilen din ýoluna kömekleşip gezip ýa-da. Ol aýtýar-da, Hafez diýip, biz diýýär, sen bilen işimiz ýok diýýär. Rur aslynda maňa kefini aýtýar-da. Biz sen bilen işimiz ýok. Biz sen şundan üçin gowy bolýar diýýär, saňa dogry aýtýarmy hadyk gelip ştat diýýär. Biz sen şudan indi saňa ynandyk diýýär. Haýsy bir gün bilsek sen ýalan alýanlygyňy, gyşyk aýtýanlygyňy, bizde sen bilen işim ýok diýýär. Hakykat aýtýar sen. Jandan, malyndan, abraýyndan, mugyýetinden geçip gelipdir. He? Bir oba bilen tarap bolup gelipdir, indi pitak gelipdir, bara allanjak bolsa, o beter gaty zerer boljak hem dünýä hem ahyretde.